Mu'minun, müminler suresi. Mu'minun suresi Mekke'de inen surelerden bolup, ol 118 ayatdan ibaretdir. Surede müminlerin ahlak görelükleri we olara ahiretdäki beriljek nimatlar barada gurrun bolýanlygy üçin bu ad berilipdir. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Aşağıdaki vasıfları öllerini jemleýän müminler bagtyarlygy yetip halas bolarlar. Olar namazlarına pesbärlik, dol edeplik bilen durýandyrlar. Olar biderek gurrunlardan ýüze urýandyrlar. Olar zekat berýändirler. Olar jynty agdalaryny, namaslaryny gorýandyrlar. Olardyň aýallaryndan we golasyndaky gyrnaklarynyň goramallar. Çünki olar bu wagtda ýad galmaýarlar. Eger kim munyň çäginden çyksa, onda olar diniň çägini aşanlardyr. Olar öz amanatlaryna we wadalaryna wepaldyrlar. Olar namazlaryna gaýymdyrlar. Olar hakyky miras düşürdirler. Olar Firdevs cennetini miras alarlar. Olar şol ýerde baky galarlar. Takyk biz insany ýerden alynan palçykdan yaratdyk. Soň onu ynymly bir ýerde damja suw edip goýduk. Soň bu damja suwy gan lagtaty edip yaratdyk. Gan lagtatyny bölejik et edip yaratdyk. Bölejik eti de sünk edip yaratdyk. Sünke bolsa et geydirdik. Soň hem ony başga bir yaradylan adam görünüşinde yaratdyk. Yaradyjylaryň iň haýyrlysy bolan Allah ören beýikdir. Soň siz munyň ýydynyň ýaşanyňyzdan soň elbetde ölersiňiz. Soň hem siz kıyamet güni täzeden dirildilersiňiz. Biz takyk siziň üstüňizde 7 gat asmany yaratdyk. Biz yaradan zatlarymyzdan gapyl däldir. Biz asmandan bir mukdar suw indirdik we ony zemin içine yerleşdirdik. Biziň şol suwy düýbinden ýok etmäge de güýjimiz ýetýändir. Biz şol suwyň üstü bilen seniň üçin hurma we üdüm bakçalaryny döretdik. Seniň iýmeňiz üçin bu bakçalarda köp miweler bardyr. Ýene şol suwyň üstü bilen Sina dağyndan çykýan bir agaç, zeytun agacy döretdik. Bu agaçdan ýağ alynýar hemde iýýänler tarapyndan eline ýüzüne endamyna çalmak üçin ulanylýar. Elbetde haywanlarda seniň üçin awratlar bardyr. Biz size olaryň garynlaryndaky zatlardan süýtden içirýäris. Başga da olardan seniň üçin ençeme bähbitler bar we olaryň içinden seniň iýýänleriň hem bar. Siz haywanlaryň şeýle hem gämeleriň üstüne akydylýarsyňyz. Biz Nuhy öz kowmuna iýberipdik. Ol ey kowmum, Allah gulluk ibadat edin. Seniň üçin ondan başga hudaý ýokdur. Oňa garşy gelmekden gorkmaýarsyňyzmy diýipdi. Kowmunyň içinden inkar edenleriň topary bu adam Nuh sizden has ýokary bolmak isleýän özüňiz ýaly adamdan başga zat däldir. Eger Allah ilçi iýbermek islesedi, perişteler iýbererdi. Biz beýle zady öňkü ata-babalarymyzdan hiç eşitmändik. Bu aklyny ýitiren bir dälidir. Belli bir wagta çelli muňa göz gulak bolun diýdiler. Nuh, ey Perwerdigarim, men marada aýdylan ýalan zatlar sebäpli maňa ýardym ber diýdi. Soň oňa biziň gödegçiligimiň we wahymynyň esasynda bir gämi ýasa. Buyrugymyz gelip tamdyr gaýnamagy suw çykmagy başlandy. Her zatdan jübit-jübitden al we maşgalaňy hem alyp gäminiň içine gir. Ýöne maşgalaň içinden olar barada öňden azap hökmi berilenleri gäme talma we zinhar zalymlar barada maňa hiç zat diýme. Sebäbi olar gark edilerler. Sen we ýanyndakylar gäme doly yerleşeningizden soň hakyky hamdy sena bizi zalim kowmundan halat eden Allah mahsusdur diýdik. Sen ey Perwerdigarim, meni bereketli bir ýere yerleşdir. Sen indirýänleriň, yerleşdirýänleriň iň haýyrlysysyň diýdi. Takyk bu aýdylan sözlerde awratlar, alamatlar bardyr we takyk biz Sinadan geçirýäris. Soň olaryň ýygynyň başga nesil döretdik. Olary hem öz işlerinden Allah gulluk edin. Seniň üçin ondan başga ibadata laýyk hudaý ýokdur. Oňa garşy gelmekden gorkmaýarsyňyzmy diýýän ilçi iýberdik. Kowmunyň içinden inkar eden, ahirete gowuşmak yalan hataplan ve dünýäde rahat durmuş berilen toparmaz. Bu hem özüňiz ýaly adamdan başga zat däldir. Siziň iýýän zadyňyzdan iýýär, siziň içýän zadyňyzdan hem içýär. Eger siz özüňiz ýaly bir adama boyun boljak bolsaňyz, onda siz takyk ýitki çekenlerden bolarsyňyz. Ol siz ölüp toprak we sünk bolanyňyzdan soň siziň täzeden diýeldilip çykaryljakdygyňyzy wada berýärmi? Hey bu boljak zatmy? Size wada berilen bu zat hey boljak zatmy? Bu durmuş biziň bu dünýädäki ýaşaýyşymyzdan ibaretdir. Biz ölýäris, ata-babalarymyz ölýär we ýaşaýarys, çağlarymyz dünýä inýär
biz täzeden dirildilmeriz. Ol Allah yalan töhmet atan adamdan başgadat däldir we biz oňa inanýan däldir diýdiler. Ol peýgamber, ey Perwerdigarim, men marada aýdýan yalan zatlary sebäpli maňa ýardam ber diýdi. Ol Allah az wagtdan olar hökmän puşman ederler diýdi. Şol barmana olary aýlygynç bir goň galmagaly gaplap aldy. Şeýdip biz olary çöp çalama öwürdik. Ýok bolsun zalim kowm, soň olaryň ýygynyň başga nesiller döretdik. Hiç bir ümmet öz möhletini ajalyny öňe alyp adaldyp hem bilmedi, ýyda çekip udaldyp hem bilmedi. Soň biz ýylygyna ilçilerimizi iýerdik. Her ümmete öz ilçisi gelenine olar onu yalan hatapladylar. Biz de olaryň käbirini beýlekleriň ýygyna düşürdik, ýylygyna helak etdik we olary awratly hekayaty öwürdik. Ýok bolsun iman getirmedik kowm. Soň Musany we dogany Haruny ayetlerimiz we äşkär delillerimiz bilen iýerdik. Olary Firgawna we onuň awraýly adamlaryna iýerdik. Olar Firgawn we adamlary özlerini beýik saýdylar we zalim kowm boldular. Olar biz kowmy özümize gulluk edip ýören özümiz ýaly iki adama iman getirelmi diýdiler. Şeýdip olar ikisini Musany we Haruny yalan hatapladylar we özleri hem helak edilenlerden boldular. Olaryň dogry ýola girmekleri üçin biz Musa kitap berdik. Meryem oğlu İsa'ni ve onun ejesi Meryem'e kudretimizin kepili bolan bir nişan alamat etdik. Ol ikisini mesken tutarlyk we akar suwly bir depede yerleştirdik. Ey peýgamberler, tämiz zatlardan iýin we ýaxşy işler edin, taky men edýän işleriňizi bilýändirin. Elbetde siziň ümmatyňyz diniňiz kökü bir ümmatdyr dindir. Men bolsa siziň perwerdigaryňyzdyr. Onna siz menden gorkun. Emma olar öz aralaryndaky bu dini dürli garaýşlary bilen böldüler. Her tapor öz ýanyndaky dini garaýşy bilen monça boldular. Ey Muhammed, sen olary belli bir wagta çelni öz gapyllyklary bilen goý. Ýa-da olar biziň olara beren mal mülkimiz we perzentlerimiz sebäpli olara peýda bermek üçin tagalla edýändir diýip pikir edýärlermi? Ýok, olar bu zatlary göz ýetirip bilmeýärler. Özleriniň perwerdigarynyň gorkusundan ýaňa titreýänler, özleriniň perwerdigarynyň ayatlaryna iman getirýänler we özleriniň perwerdigaryna şärik goşmaýanlar. Şeýlede özleriniň perwerdigaryna dolanyp barjakdyklary barada ýüreklerine gorku bolanlar, özlerine berilen mal mülkden zekat, sadaka berenler, ine şular ýaxşy işleri etmekde ýarşýan we bu babatda öňe geçenlerdir. Biz hiç kime güýjünden artykmaç ýük borç ýüklemer. Huzurumuzda diňe hakykat aýdýan kitap bardyr we olara zulm edilmez. Ýok, olaryň ýürekleri mundan beýhabardyr. Olaryň mundan başga-da edýän erwet işleri bardyr we olar ol işleri hem edýärler. Biz olaryň rahat we bolelin durmuşda ýaşaýanlaryny kynçylyga ýa-da adaba sedewar edenmizde olar dessinne dady periýat ederler. Bugün inni boş ýere dady periýat etmäň. Siz bizden hiç illi kömek görmersiňiz. Taky size meniň ayatlarym okulanyna siz derrew ýeňsäňizi görkezýärdiňiz. Oňa Kur'ana göwn ýetmeçilik edip akşamky mejlislerde ol barada bolar bolugsyz gurrunlar edýärdiňiz. Olar heniden bu söze Kur'ana akyl ýetirmedilermi? Ýa-da olara öňkü ata-babalaryna gelmedik bir zat geldimika? Ýa-da olar öz peýgamberinden tanamaýandyklary üçin onu inkar edýärlermika? Ýa-da onda bir dälilik bar diýýärlermi? Tersine ol olara hakykaty getirdi we olaryň köpsi hakykaty ýigrenýändir. Eger hakykat olaryň höweslerine, arzuwy ýallaryna tabyn bolan bolsady, takyk asmanlar, yer we ikisiniň içindäki ähli zatlar tertip düzgünini ýitirerdi. Tersine biz olara öz şan şöhratlaryny, Kur'any getirdik. Olar bolsa öz şan şöhratlaryndan ýüze urýarlar. Ýa-da sen olardan çykdyjy etmeklerini soraýarmyň. Perwerdigaryň siziň üçin edýän çykdyjy hat haýyrlydyr. Ol ırskar berýänleriň iň haýyrlysydyr. Taky sen olary dogry ýola çagyrýarsyň. Ahirete inanmaýanlar bolsa kejirlik bilen ýoldan çykýandyrlar. Eger biz olary dözmeçilik edip düşen kynçylyklaryny olardan dep eden bolsadyk, taky olar öz azgynçylyklaryny hasem beter dowam etdirerdiler. Biz olar kynçylyga duçar etdik. Şonda da olar özleriniň perwerdigaryna boyun egmediler we oňa ýalvarmadylar. Olar kıyamatda adaby agyr bolan gapyny açanmyzda şonda olar umytlaryny üderler. Ol gulaklary, gözleri we köňülleri siziň üçin nygma tökmende yaradanlar. Siz ören az şükür edýärsiňiz. Ol sizi ähli milletleri deminde yaradandyr we siz onuň huzuruna jemlenersiňiz. Ol sizi ýaşadýandyr we öldürýändir. Giýje bilen günnüýden çalyşyp durmak hem onuň işidir.
siz henidem akıl yetirmeýärsiňizmi? Gaýtam tersine olar hem öňkülerin kämeňde zatlar aýtdylar. Olar heýde biz ölüp toprak we sünk bolanmazdan soň täzeden dirildilersmi? Taýyk bize de bizden öňki ata-babalarymyza hem bu wada berilipdi, bu gurrunlar aýdyldy. Bu öňküleriň toslama rowayatlarynyň başga zat däldir diýdiler. Ey Muhammed, sen olara eger bilýän bolsaňyz aýdyň makaly, bu dünýä we onuň içindekiler kiminkidir di. Olar Allah'nınkidir diýip jogap bererler. Şonda sen hiç bundan nesihat almak aklyňyza gelmedimi diýip aýt. Sen ýene olara ýedi asmanyň perwerdigäri we belen arşyň perwerdigäri kim di? Olar Allah'dır diýip jogap bererler. Şonda sen siz hey ondan gorkmaýarsyňyzmy diýip aýt. Ýene sen olara eger bilýän bolsaňyz aýdyň makaly, ähli zadyň häkimiyeti kimiň elinde? Diňe ol Allah ýardym himayet edýändir. Mätäs däldi üçin oňa bolsa ýardym himayet edilýän däldir diýip aýt. Olar häkimiyet Allah'nynkydyr diýip jogap bererler. Şonda sen onda siz näme üçin jadyçylyga aldanýarsyňyz diýip aýt. Tersine biz olara hakykaty getirdik we olar hakyky ýalançydyrlar. Allah hiç perden edinen däldir we onuň ýanynda hiç bir hudaý bolup bilmez. Eger başga hudaý bolsady, her hudaý öz yaradan zadyny dolandyrardy we biri beýleksinden has hürütsem boljak bolardy. Allah olaryň ýönkýän sypatlaryndan päkdir, beýikdir. Allah gaýbyda, göz bilen görülmeýäni, görülýäni de bilýändir. Ol olaryň şärik goşýan zatlaryndan päkdir. Ey Muhammed, sen, ey Perwerdigarim, eger olara wada berilen adam maňa görkezjek bolsaň, meni bu zalim kowmyň içinde goýma ey Perwerdigarim diýip aýt. Taýyk biziň olara wada beren adamyzy saňa görkezmäge güýjümiz ýetýändir. Erbetli gowuluk bilen depet biz olaryň bizi ýönkýän sypatlaryny has gowy bilýändir. Sen ey Perwerdigarim, şeytanlaryň alda waswasalaryndan saňa sığynýaryn. Olaryň meniň ýanyma gelmeklerinden hem saňa sığynýaryn ey Perwerdigarim di. Olaryň birine ölüm pursaty gelip ýetenne ey Perwerdigarim, meni ýydyma gaýtar. Şonda men terk eden dünýämde ýaxşy işler ederin diýer. Bu hiç haçan bolmaz. Taýyk bu onuň aýdýan sözi boş gurrunlardan ibaratdyr. Olaryň ýyllaryna täzeden dirildiljek günlerine çelli päskel boljak bir perde berdah älemi bardyr. Sura üflenen güni olaryň arasynda garynlaşlyk gatnaşyklary galmaz. Olar bir-birlerini gözlemediler hem her kimiň amal terezisi sogaby agyr gelse şol halas bolar. Terezleri sogaplary yeňil gelenler bolsa öz janlaryny ýitkäse var edenlerdir. Olar dowdakda ebedi galarlar. Ot olaryň ýüzlerini gowrar we olar şol ýerde dowdak etlerde ýananlygy sebäpli sırtarıp galarlar. Ayatlarym okulyp durka olary ýalan hasaplayan siz dälmidiňiz? Şonna pälimiz bizden üstün çykdy we biz ýoldan çykan kowm bolduk. Perwerdigarimiz bizi bu ýerden dowdakdan çykar. Eger ýene de dinsizlige öwrülip barsak, onda biz taýyk özümize zulm edenlerden bolar diýerler. Ol Allah bolsa meniň bilen gepleşsek bolmaňda maskara bolup dymyp duruň. Kullarymyň içinden bir topar ey Perwerdigarimiz, biz iman getirdik, bizi bagyşla we bize merhamet et. Sen merhamet edenleriň iň haýyrlysysyň diýipdiler. Siz olary ýanha alýardyňyz, hatda ýanha almaňyz size meni ýatlamak hem unutdyrypdy. Siz olaryň üstünden gülýärdiňiz. Bugün bolsa men olary eden sabırlar sebäpli silagladym. Taýyk olar maksada bagtyarlygy ýetenlerdir diýer. Ol Allah ýyl hasabyndan ýeriň ýüzünde näçe wagtlap galyňyz diýer. Olar bolsa bir gün ýa-da ýarym gün galyk wagt hasaplayjylardan sonra diýerler. Ol bolsa siz dünýäde ören az galyňyz, käşke muny bilsediňiz. Siz özüňiz boş ýere ýaradylyp bize gaýdyp gelmer söýtdiňizmi diýer. Hakyky hökümdar bolan Allah ören beýikdir. Özünden başga wadada laýyk hudaý ýokdur. Ol beýik arşyň perwerdigardyr. Kim hiç bir delil bolmadan Allah'dan başga bir hudaý çağırsa, onuň hasaby diňe Perwerdigaryň huzurunda dur. Kapyrlar hiç haçan üstünlüge yetmediler. Ey Muhammed, sen ey Perwerdigarim, meni bagyşla we maňa merhamet et. Sen merhametlileriň iň haýyrlysysyň diýip aýt.